Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamız hayırlı bolsun gadyrly dinleyijiler. Şun 2017-nji ýylyň 24-nji maýy hepdäniň çarşembe güni habarlar günnüligi gepleşigimizde başlaýas. Programmamyzyň esasy bölügine geçmezden ozal günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Olar bilen sizi men Sehra tanışdyrýan. Britan häkimetleri Manchesterdäki konserte edilen we 22 adam şol sanda çağları öldüren hüjümüň birden kän adamyň işi bolmagynyň mümkindigini aýdýarlar. Polisiýa bu iş bilen baglykda ýene-de 3 sany guman edilýän tutsak etdi. Bu biziň ozal gören käbir hüjümlerimizden has çylşyrymly we ol bu işi ähtimal öz başyna etmedigi meňdeýär diýip Britaniýanyň içeri işler ministri Amber Rudd 24-nji maýda BBC radiosyna aýtdy. Şeýle-de Rudd Britaniýada doglan bombaçynyň Britan polisiýasynyň kesitlemesine göre 22 ýaşly Salman Abedi'niň golaýda Liviýadan dolanyp gelendigini aýtdy. Abedi Liviýa asylly eken. Hawa men munyň tasdiqlanandygyna ynanýaryn. Haçanda bu operasiýa tamam bolanda biz onuň gelip çykyşyna, näme bolandygyna we onuň nähili ýagdaýda radikallaşandygyna, oňa goldaw berilmek ähtimallygyny hem seretmek isleýär diýip ol aýtdy. Fransanyň içeri işler ministri Gerard Collomb Abedi'niň Siriýa hem siýahat eden diýip bilinýändigini, onuň islam döwleti ekstremist topory bilen barlanan baglanşyklarynyň bolandygyny aýtdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump we Rim papasy Francis Vatikanda özleriniň ilkinji duşuny geçirdiler. 30 minut dowam eden ýygynyk Trump'yň we Francis'yň elleşip salamlaşmagy bilen başlandy. Gepleşikler tamamlanandan soň Rim papasy Trump'a beýleki sowatlar bilen bir hatarda parahatçylygyň simwolu bolan zeytun agajynyň şahajagyny şekillendirýän medaly gowşurdy. Trump'yň Vatikana baran delegasiýasynyň arasynda prezidentiň aýaly Melania Trump, Trump'yň gyzy Ivanka we giýewi Jared Kushner, şeýle-de Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Rex Tillerson we Milli howpsuzlyk maslahatçysy H.R. McMaster dagy bar. Rusiýanyň iň baý adamlarynyň biri bilen iň tanymal opozisiýon siýasatçysynyň arasyndaky internet söwüşi dowam edýär. Özbekistanda doglan tüjjar Alisher Usmanow Aleksey Navalny'a garşy YouTube saytynda ikinji videosunu çap etdi. Ol videoda Navalnyny ören çeper ýalançy diýip atlandyryp, onuň il ortalaýyn çekelişi, ýagny debaty geçirmek barada eden çağrışyny reddetdi. Kreml bilen ilteşikli tüjjar bilen prezident Vladimir Putin'in iň il ortalaýyn opponentiniň arasyndaky söz urşy 2018-nji ýylyň mart aýynda Russiýada geçiriljek prezident saýlawlarynyň öň ýanyna gabat geldi. Bu saýlawlara Navalnyň öz dalaşýarlygini hödürlemegine garaşylýar. Rus tüjjary Alisher Usmanow Navalnyň üstünden suda töhmetçilik barada şikaýet hem edipdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow Beýik Britaniýanyň we Demokratik Irlandiýanyň Birleşen Padşahlygynyň şadenany Yelizaveta II we ýurdun premier ministri Theresa May'e Manchester Arena stadionunda bolup geçen terrorçylykly waka zerarly gynanç hatlaryny iýerdi. Türkmenistan terrorçylygyň we ekstremizmiň islendik ýüze çykmalaryny juda aýgytly ýagdaýda ýazarmak bilen bu apata garşy göreşmek we onu ýok etmek işinde dünýä bileleşiginiň tagallalaryny dolu gollaýar diýilip Türkmen mediýasy prezidentiň hatyna sarylanyp habar berýär. Maglumatda Türkmen lideri şu agyr pursatda Türkmenistanyň halkynyň hemde hökümetiniň adyndan we hut öz adyndan gurban bolanlaryň maşgalalaryna, dogan aryndaşlaryna hemde ýakynlaryna çuňur gynanjyny we medet beriji sözlerini beýan etdi. Ejir çekenlere bolsa tiz wagtda sagalmaklary baradaky arzuwuny aýtdy diýilýär. 22-nji maýda giýji Britaniýanyň Demiradagynaky Manchester şäherindäki stadionyň daşynda bolan bomba partlamasynda adyndan 20 adam şol sanda çağalar öldü we başga-da onlarçasy yaralandy. Sovet diktatory Yosif Stalin'in agtygy teatr direktory Aleksandr Burdonski 75 ýaşynda aradan çykdy. Russiýanyň armiýasynyň merkezi teatrynyň resmileri Burdonskiň köp wagt bäri dowam eden ýürek näsadlyklary derarly 24-nji maýda Moskwada ýogulandygyny aýtdylar. Burdonski Agdalyan teatrda ençe ýyl bäri işleýärdi. Onuň kakasy Vasily Stalin Yosif Stalin'in ogludy. Sovet howa güýçleriniň leytenanty Vasily Stalin diktator aradan çykan bolgandan soň 1953-nji ýylda bir näçe ýyl türme tutsaglygyna hökm edilipdi. Ol 1962-nji ýylda ýogulypdy. Burdonski ejesi Galina Burdonskaýanyň familiýasyny ulanýardy.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogsan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 22-nji maýda geçiren iş maslahatynda ýene bir gezek ýurdun owy huzur toplumynyň reformalaryň haýarlygyndan şol sanyny bu pudoga täze berilen vice-premier Etenrat Oralgelliýewiň işinden öz beren tawsyrlyklarynyň ýerine ýetirilmeýişinden nägile boldy. Etenrat Oralgelliýew bu gözipe aprel aýynyň başynda gözipesinden oşadylan olarky vice-premier Recep Badarowyň ornuna berilendi. Sonunda da prezident ýurdun agrarsynaga toplumynyň işinden ören nägiledigini aýdypdy. Döwlet başçysynyň sözlerine görä daýhanlara berilýän ägirdil döwlet golluguna garamazdan ýerlerden alynýan hasyrlylyk pes bolmagyna galýar. Alınan hasylyň hususan buğdaýyň hili pes we ýurtda sarp edilýän onuň goşmasy möçberlerini daşary ýurtlardan satyn almaly bolýar. Adatlyk radiosynyň yerli habarçylarynyň berýän maglumatlaryna görä güneşli agrar ýurt bolan Türkmenistanyny undan başga daşary ýurtlardan satyn alynýan azyk gög önümleri kän. Prezident soňky 2 ýyllykda ýurdun agrar pudogynyň işini, yerleriň şoğurladylmagy we suwun biýsarp bolunmagy ýaly Sowet ýyllarinden gelýän kemçilikleri tankytlamagy ýygyzandatdy. Hususan ol daşary ýurtlardan satyn alynýan gög önümleri harçlanýan altyn puluň möçberinden nägilelik bildirýär. Şol ruwatda hökümet başlygynyň ilgiderlik kadr çalışmalaryny tankydyna garamazdan yerli finçileriň Adatlyk radiosyna pikirini aýdýan daýhanlaryň pikirlerine görä ýurdun owy hozalyk pudogyny gowluga tarap ilerlemeler görünmeýär. Tersine adatça 3-5 hektar yer kärenletini alan we döwlet bilen baglaşylan borçname esasynda paxta, gally, şaly ýaly önümleri öndürýän daýhanlar baýamakdan geçen barha köp ziýana galýarlar. Bu ýagdaý prezidentiň iş maslahatynyň aýdan sözlerine hem tasdik bolýar. Şol wagtda türkmen medeniýetinde daýhanlaryň önümi öndürmekdäki bökdönçliginiň düýp sebäpleri barada açyk gurulun edilmeýär. Adatlyk radiosynyň Anamdar çeşmesiniň maýyň başynda başlanan korrupsiýa galmagaryndan öň veren habaryna görä bayramallak hukuk goraýjy resmiýetleriniň işleriniň deriňelmegi olaryň daýhanlary eden batyşlaryndan hasanygy kärinleçileriň bir böleginiň Aşgabatda Adalet ministrligine gelip arz etmeginden başlanypdyr. Yerli finçileriň pikirine görä Türkmenistanyň agrar pudogyna saklanyp galýan problemalar odaly yerleriň hususy ýeçilge berilmän kolhoz, sowhoz we ýokardan plan bermek usulynyň başgarak görnüşde saklanyp galmagy bilen bagly. Adatlyk radiosynyň Türkmenistanyň habarçysy Sultan Asylow bilen söhbetde bolýan daýhanlar esasan döwletiň owy hozalyk önümleriniň satyn alyş narhlaryny ýokarlandyrmalygyndan tutumlary bolsa ýylla artdyrmagyndan nägile bolýarlar. Soňky 10 ýylyň dowamynda ýanky döwlet tarapyndan dänäniň hem paxtanyň hem satyn alyş narhynyň ýokarlandyrylmaýanlygy. Şol bir narhda dur, daýhanyň satyn alyş narhy galdyran oklarda ýanky tutumlary artdyrýarlar. Hem tutumlaryň götermi artdýar, hem görnüşleri artdýar. Bu ýagdaý daýhanlaryň girdej almak mümkinçiliklerini çäklendirýän, käte bergil çykmagyna getirýän kynçylyklaryň diňe bir diýip bilinýär. Ikinci tarapdan olarky prezident Sapar Muratniýahyň dolanýarynyň soňky ýyllaryny boyun alan owy hozalyk korrupsiýasy hem agrar pudokdaky ösüşe uly bökdönçlik bolup durýar. Prezident Niýazow öz wagtyny gowy ýerleriň daýhanlary däl, başga adamlara berilýänligini aýdypdy. Jurnalist Sultan Asylow bilen söhbetde bolan daýhanlar bu ýagdaýyň soňky 10 ýylda has güýçlenendigini aýdýarlar. Teki hasyllygy, gowy ýerleri, suwa ýakyn ýerleri, daýhan birleşigiň başlyklary, etrap häkimler derejesinde şolar alýarlar, eýelýärler diýilýär. Daýhana berilýände de yer hasyl alyp bolmajak ýerlerden berýärdi ýa, ony yer etmäge daýhanyň güýji ýeten. Ahir netijede bu ýagdaýlar birleşip öz gedegine ýaralmak, daýhançylyk etmek isleýän adamlaryň adalmagyny, käbir etraplarda bolsa magarif işgärleriniň hem yer almagy mezur edilmegine getirýär diýip bide gelýän maglumatlarda aýdylýar.
Golayda azatlygy göwregli etrafyndan gelen bir hatda edilmegine görä bolsa, bu etrapda morlumçylygynyň daşyndan has gowy ýerlerden kärinne ýer alyp, kärinneti bilen meşgul bolup ýörenler hem bar. İşsiz ýören ýaş oglanlara umuman işleme kögesi barlara bolsa, şeýle gowy ýerlerden ýer ýetenogum diýip okujymyz ýazýar. Şol wagtda Türkmenistan halkara hukuk toparlar tarapyndan pagta ýygym mewsumine mejbur dähmet ulanmakda tankyd edilýär. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäs. Eferde siz bilen men Sehra. Türkmenistanda döwlet edara kärhanalarynyň käbir işärleriniň öz zähmet haklaryny inni 3 ay bäri alyp bilmeýändigini Azatlyk radiosynyň yerli çeşmeleri habar berýärler. Aýdylmagyna görä Türkmennewit döwlet birleşiginiň Balkanawatdaky edaralarynyň işärlerini inni 3 ay bäri Balkan welaýatynyň öňkü gyzylar we häzirki Serdar, öňkü Gadanjyk, häzirki Bereket etraplaryndaky orta mektepleriň muallimlerine inni 2 ay bäri aýlyk haklary berilmeýär. Şeýle ýagdaý Aşgabat şäheriniň 1-nji, 11-nji we 3-nji saglyk öýlerinde hem dowam edip, bu ýerde işleýän käbir lukmanlar, şepaat uýalary we beýleki işgärler mart we aprel aýy üçin aýlyk haklaryny henide çenli alyp bilmendiklerini aýdýarlar. Aşgabatyň 47-nji, 48-nji, 51-nji we 55-nji orta mektepleriniň käbir muallimleri we beýleki işgärleri bolsa, may aýynyň tamamlanyp gelýändigine garamadan henide çenli aprel aýynyň zähmet hakynyň hem berilmeýändigini aýdýarlar. Her gün diýen ýaly mektep ýollaşylaryna ýüzlenip, näme üçin aýlyklarymyz saklanýar, heniden berilmeýär diýsek, bizem edilsiz ýaly, aýlyk alamyzok. Banklar aýlyk günlükleri geçirmäge söz berýärler, ýöne entek geçiren oklar diýip jogap berýärler. Dip adynyň eferde agzalmazlygyny soran 55-nji mektebiň bir muallimi aýtdy. Azatlyk radiosu döwlet edara kärhanalarynyň işärlerine aýlyklaryň wagtynda berilmediligi we onuň sebäpleri barada maglumat almak üçin Türkmenistan Türkmenbaşy banklary we Senat Bank, Halk Bank bilen habarlaşanda haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Häzirki wagt adamlar aýlyklarynyň berilmegine garaşýan mahaly döwlet edara kärhanalarynyň bilim we saglygy saklaýyş edaralarynyň ýolbaşçylary işärlerden 2017-nji ýylyň 2-nji ýarymy üçin gazet jurnallara abuna ýazylmak we bu baradaky ýörite guwanamany tapşyrmak hem talap edýärler. Häzir poçta baryp, nagd pul töläp, abuna ýazylmagymyzy we oňa ýazylanyňymyz hakyndaky guwanamany işleýän ýerimize tapşyrmagy talap edýärler. Diýilen wagty abuna ýazylmasaň, iş ornuny ýitirmek bilen ýüzbe-ýüz bolýan. Onsoň dogan garnaşlarymyzdan karz alyp 120 manat töläp abuna ýazylmaly bolýas. Dip mektep muallimi aýdýar. Türkmenistanda döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärleriň zähmet haklarynyň wagtynda berilmediligi bilen bagly ýagdaý indi 1 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýär. Geçen ýylyň ahirinde, ýagny täze ýyl bayramçylygynyň öňýände döwlet edara kärhanalarynda işleýän raýatlaryň 2016-njy ýyldaky zähmet haklary dolu berilse-de, şu ýylyň fevral aýyndan başlap aýlyklaryň gijikdirilmegi bilen baglanşykly ýagdaý gaýtadan ýüze çykdy. Käbir ekspertleriň pikirine görä, dünýäde energiýa narhlarynyň aşağı gaçmagy bilen Türkmenistan öz garaşsyzlygyna eýe bolany bäri häzir iň agyr ykdysady krizisini başdan geçirýär. Geçen ýylyň başyndan bäri türkmen häkimetleriniň şu ýylyň sentýabr aýynda geçiriljek Aziýada 2017 halkara sport ýarşyny guramalaşdyrmak üçin ilatdan zorluk bilen pul alýandygy hem habar berilýär. Mundan başga Nevitgaz Puwdowynyň işgärleriniň aýlyklarynyň goşunkulary ýatyryldy we kiçi biznesa goşmaça dil üstünden salgyt salyndy. Beýik Britaniýanyň Glasgow Uniwersitetiniň Merkez Aziýa boýunça bilermeni Luka Anceskiň aýtmagyna görä, Aziýa oýunlarynyň geçiriljek döwri ýurtda ykdysady çöküş howpynyň awanýan pursadyna gawat gelýär we bu ýurt üçin diýsen aýlygynç urudur. Sözümiziň ahirine aýtsak, Türkmenistanyň häkimetleri we resmi mediasy döwlet işgärleriniň aýlyklarynyň gijikdirilmegi we onuň sebäpleri barada ilat köpçüligine henide çenli maglumat bermän gelýärler. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar.
Siz bolan wakalar barada maglumat berin, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosu habarlar günnäligimiziň dinleýärsiňiz. Britan häkimetler Manchesterda konsert edilen we 20 adam şol sanyny çağalary öldüren hüjümüň birden kän adamyň işi bolmagynyň mümkinligini aýdýarlar. Polisiýa bu iş bilen nagarlykda ýene 3 sany guman edilýän tutsak etdi. Bu ýylyň odal gören käbir hüjümlerimizden has çyşyrymly we ol bir işi ähtimal öz başyna etmedigi meňleýär diýip Britaniýanyň içeri işler ministri Amber Rudd 24-nji maýda BBC radiosyna aýtdy. Şeýle durut Britaniýada doglan bombaçynyň Britan polisiýasynyň kesgitlemegine görä 22 ýaşly Salman Abedi'niň golaýda Liwiýadan dolanyp gelendigini aýtdy. Abedi Liwiýa asyllikeni. Hawa, men munyň tasdiklanynyny ananýaryn. Haçan bu operasiýa tamam bolanyny biz onuň gelip çykyşyny, näme bolanyny we onuň nähili ýagdaýda radikallaşdyrylanyny, oňa gollaw berilmek ähtimallygyny hem seretmek isleýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Fransiýanyň içeri işler ministri Gerard Collomb Abedi'niň Siriýa hem siýahat eden diýip bilinýändigini, onuň Islam döwleti ekstremist topary bilen bağlanan baglanşyklarynyň bolanyny aýtdy. Şu aralykda Manchester polisiýasy 24-nji maýda bu partlama bilen baglykda 3 sany şübhelini tutsak edenligini habar berdi. Alınıp barlayan derine bilen baglykda günorta Manchesterda ýene 3 adam tutsak astyna alındy diýip polisiýanyň sözçüsi aýtdy. Mundan bir gün odal 23 ýaşly bir adam tutsak edildi we bir näçe öý döküldi. İslam döwleti ekstremist topar 20-nji maýda hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne aldy we onuň haç göterjileri nişana alyndygyny hemde halifatyň eskerleriniň bir tarapyndan amala aşyrylanyny aýtdy. Urut özüniň İslam döwlet toparynyň hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne almagyna geň almaýanlygyny, emma häzirlikçe ekstremist toparyň bu hüjümde aktiv urukturmasyny tasdikleýän maglumatyň ýokdugyny aýtdy. Premier minister Theresa May 23-nji maýda başlangyç işleriň bu hüjümi äskermezlik edip bolmazak derejede has giň toparyň şahslarynyň goşulmak ähtimallygyny açanlygyny aýtdy. Britaniýanyň milli terror wekimi 23-nji maý güni giýişlik aýgytly diýen derejäge galdyryldy. Biz şu ýakyn aralykda ýene bir hüjümüň bolmagy mümkin diýmegi aňladýar. Urut Amerikan aýdymçysy Ariana Grande'in konsertinde gurulan partlamadan soň Britaniýanyň köçelerine 3800 çenli harby işgäriň ýerleşdiriljekdigini aýtdy. London polisiýasy 24-nji maýda öldürülen esasy ýerler şol sanyny Buckingham köşküni parlament binalaryny we daşary ýurt ilçihanalaryny goramak üçin goşuny kömege çagyranlygyny aýtdy. Britan goşunlar köçelere soňky gedek 2007-nji ýylda bolan uçar dilli uşugundan soň çykarylypdy. Bu hüjüm Britaniýada 2005-nji ýylyň 7-nji ýylynda 4 san janyny geçen bombaçy adamyň kän wagty Londonyň transport sistemasyna hüjüm edip 50 adam öldürilýäri inganly hüjüm boldy. Häkimetler 20-nji maýda hüjümde pat bolan pidalaryň bäşiniň adyny aýtdylar. Bu hüjüm hususanyny çağalaryň nişana alynmagy sebäpli kän halkara ýalgarşyny öretdi. Britaniýanyň saglyk saklaýyş resmiýeti 24-nji maýda 20 çemet adamyň agyr ýagdaýda galýanlygyny habar berdi. Biz häzir 64 adam mejerýärdi. Olaryň 20 çemeti has agyr ýagdaýdakylaryň bölüminde saklanylýar diýip ul derejeli saglyk resmiýeti John Ross Sky News aýtdy. 23-nji maý güni giýişlik Manchesterň merkezindäki Albert Square'ne ýene bir hüjüm bolmak ähtimallygyna garamazdan ölenleriň hatyrasyny tutmak üçin müňlerçe adam toplandy. The spirit of Manchester and the spirit of Britain is far mightier than the sick plots of depraved terrorists. Manchester'ın ve Britaniýanyň ruhy wezara terrorçularyň hassa dilli uşugundan has kuwatlydyr diýip Theresa May Londonda 23-nji maýda aýtdy. Şu sebäpden terrorçular hiç wagt ýeňmez, biz üstün çykar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. That is why the terrorists will never win and we will prevail. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistan Özbegistany halkara gaz geçirji proýektine çağırdy. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Özbek prezidentiniň Türkmenistana ýakynda eden saparynyň dowamyny beýleki meseleler bilen birlikde Türkmen gazyny Owganistanyň üstünden Pakistana we Hindistana aktyrmagy mümkinçilik berjek gaz geçirji proýektiň üstüne duruluk geçildi. Geçen hepdeniň ahyryny Şawkat Mirzoýewiň Türkmenbaşy şäherine özüniň türkmen kärdeşi bilen duşşanyny prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Özbegistanyň Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan
gaz geçirici taslamasyna gatnaşmak üçin mümkinçiliklerin bardygyny aýdyp Daşkendi bu proýekde gatnaşmaga çağırdy. Туркменстан начал к реализации международного проекта по осуществлению строительства газопровода Туркменстан, Афганистан, Пакистан, Индия, и хотели бы пригласить своих узбекских. Emma Berdimuhammedow gurrugny edýän mümkinçilikleriniň häsiýeti we jikmejikliги barada hiç zat aýtmady. Şol bir wagtda Türkmen Metbugatyny Şawkat Mirzoýewiň öz gedeginde bu proýekte goşulmagyny özbek tarapynyň hem gatnaşmagy barada Berdimuhammedowa teklip bilen ýüzlenen hakda maglumat berilýär. Гурбангулы Меликгулевич дал предложение, чтобы мы в строительстве крупнейшего газопровода ТАПИ принимали тоже участие. Это говорит очень о многом. Выражаем свою благодарность, и я думаю, что мы обязательно будем участвовать. Emma gepleşikleriň netijeleri boýunça Türkmen telewizionyasynda görkezülen şekillerde özbek tarapynyň ol proýekte gatnaşmak boýunça nähilidir bir teklip bilen ýüzlenýän şekilleri görkezilmeýär. Eýsem, Mirzoýewiň Türkmen prezidentiniň bu edin teklifine minnetdarlyk bildirýänligi we onuň pikiriçe bu proýekte hökman gatnaşylyp bilinjekdigi barada edin çykyşy görkezilýär. Özbek lideri Nevit gaz ulgamyny we elektr energetika pudugyny özara bähwitli hyzmatdaşlygy berkitmäge gönükdirilen resminamalaryň ähmiýetini bellese-de, ýokurda dony taýşymaz ýaly Özbegistan ol halkara proýektini nähili ýagdaýda gatnaşyp biljekdigini takyklaşdyrmaýar. Diplomat neşiri Özbek prezidentiniň ol proýekt baradaky eden çykyşynyň has köp simbolik häsiýete bolanlygyny gytap, onuň iş ýüzüne durmuşa geçmän biljekdigini hem öňe sürýär. Ýergelene ýatlasak, 1990-njy ýyllardan bäri gurrun edilýän 1814 kilometrlik we ýylda 33 milyard kubmetr gazy aktyrmaga ukyply boljakdygy aýdylýan gaz geçirici proýektiň amala aşyrylmagyna Awganistanyňky we Pakistanyňky hopsuzlyk ýagdaýlarynyň böget boljakdygy aýdylyp gelinýär. Bu proýektiň Türkmenistan bölегiniň gurulşyny 2015-nji ýylyň 13-nji dekabryna badalga berilse-de, onuň Awganistanyň hopsuzlyk taýdan durnukly sebitlerinden geçjek bölekleriniň Gorawnyň nähili ýagdaýda üpçün ediljekdigi aýdyňlaşdyrylmaýar. Gepin gerçini görä billesek, bu proýektiň ilki başda 2019-njy ýylda tamamlanjakdygy aýdylsa-da, şu ýylyň ýanwaryna onuň 2020-nji ýyla çenli ýyda süýşüriljekdigi ma'lum edildi. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistan OPEC-iň neft önümçiligini azaltmak ýalaşygyna meýilli. Türkmenistan nefti eksport edýän döwletleriň guramasynyň, ýagny OPEC-iň agda däl ýurtlarynyň neftiň halkara bazaryny goldamak maksady bilen girden neft önümçiligini azaltmak baradaky ýalaşygyna goşulmagy meýilli dip Reuters habarlar gullugy Kuweytiň neft elektr energiýa we suw resurslary ministrligine salgylanyp maglumat berýär. Maglumaty görä, Saud Arabistany, Türkmenistan, Norwegiýa we Misir bilen habarlaşyp özleriniň neft önümçiligini kemeltmek barada görüň edipdir. Adag dalyan döwletleriň öz gedeginde bu ýalaşyga goşulyp biljekdiklerini aýan edendikleri aýdylýar. Reuters mundan olalım, özünün OPEC-däki çeşmelerine salgylanyp Türkmenistanyň neft önümçiligini azaltmak baradaky ýalaşyga goşulmagynyň ähtimallygyny aýdypdy. Ýergelenine ýatlasak, OPEC agdalary Russiýa we beýleki neft öndürjileri 1-nji ýanwardan başlap çykarylýan neftiň möçberini 6 aýyň dowamyny günde 1,18 milyon barrel çenli kemeltmek barada ýalaşypdylar. OPEC 26-njy maýda agda we agda däl ýurtlary bilen Wienada ýörüte konferensiýa geçirýär. Onu nefti eksport edýän döwletleriň guramasyny agda bolmadyk Türkmenistanyň ilkinji gedek gatnaşmagyna garaşlýar.
Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Energiýa Maglumatlar Administrasiýasynyň maglumatyna görä, Türkmenistanyň gündelik çykarýan nebitiniň mukdary 250.000 barrele deň. Şol bir wagtda OPEC agda bolmadyk Türkmenistan ýaly degişlilikde az nebit öndürjüleriň alalaşygy goşulmagynyň umumy ýagdaýy uly täsir ýetirmejekdigi barada hem nygtalýar. Gepin gerdişine göre ýatlasak, OPEC-iň nebit önümçiligini azaltmak baradaky geçen ýylyň aýagyna başlanan alalaşygy 1-nji iýulyna tamamlanmaly. Alalaşygy ýene uzaltmaga taýýardygyny bu gurama agda Saud Arabistany, Irak, Iran, Kuveyt, Aljer, Venezuela we agda bolmadyk Russiýa, Azerbaýjan, Oman we Brunei dagy ma'lum etdiler. Şol bir wagtda häzirki alalaşygy girýän Gazagystanyň nähili tutumy tutjokdygy dol aýan däl. Almaty Kaşagan ýatagyny işe girizmek bilen 2017-nji ýylda nebit önümçiligini artdyrmagy göz öňünde tutýady. Şol bir wagtda nebit önümçiligini kemeltmekden boşadylan Iranyň, Nigeriýanyň we Liwanyň ýagdaýlary hem nämälimligine galýar. Irany nebitin önümçiligini halkara sanksiýalarynyň uzalky göwrümini, ýagny günne 3,8 milyon barrele çenli ýetýänçe mümkinçilik berilipdi. Tehran bu görkezije şu ýazda eýýäm ýetdi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlaryň ünneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistan Istanbulda kanuny ýaşaýan migrantlar taýdan 3-nji orunda durýar. Bilinçli ýaly Türkiýe Türkmenistan raýatlarynyň iň köp ýykyn edýän ýurtlarynyň başyny çekýär. Türkiýeге gelýän türkmen migrantlarynyň aglaby köpçüligi zähmet migranty, studentler we şol wagtyň özünde de söwda saty üçin gelýänler. Ýokary okuw jaýlary edarasynyň hasabatyna görä Türkmenistan Türkiýede bilim alýan studentleriň umumy sany taýdanam 3-nji orunda durýar. Goloýda çap edilen habarnamada bolsa Türkmenistanyň Istanbulda kanuny ýaşaýan migrantlar taýdanam 3-nji orunda durýanlygy ma'lum edilýär. İstanbul Üniversitesinden alımlaryň doktory doçent Özgü Gökdemir we Marmara Üniversitesinden alımlaryň doktory Songül Gül tarapyndan Türkiýede ýaşaýan migrantlaryň hoşallyk derejesini öwrenmek maksatnamasy çäginde Istanbul'a ornaşan daşary ýurtlaryň öz durmuşyndan Türkiýanyň yerli halkyna garalanna has hoşallygy olaryň geçiren barlygyna ýüze çykýar. Barlyga görä Istanbulda kanuny ýagdaýda ýaşaýan migrantlaryň köpçülik sany taýdan olaryň gelen ýurtlarynyň eýeleýän orunlary ynha şeýle. 1-nji orunda Özbegistan, 2-nji Russiýa, 3-nji orunda Türkmenistan, 4-nji Gürjistan we 5-nji orunda hem Ermenistan durýar. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň maglumatyna görä 2016-njy we 2017-nji ýyllarda ýaşaýyş ruhsatyny alan Türkmenistan raýatlaryň umumy sany 25.000 adam. Ýene 5.000 türkmen migrant iş ruhsatyny alan. Bulardan başga 1000 goloý türkmenistanly hem Türkiýede Birleşen Milletler Guramasyna bosgunlygy ýüz tutupdyr. Şeýlelikde häzirki wagtda Türkiýede diňe 2016 we 2017-nji ýyllarda kanuny ýagdaýda hasaba alınan Türkmenistan raýatlarynyň sany 30.000 töweregünni. 2012-nji ýyldan bäri Türkiýedäki köne pasportly türkmen migrantlar wabatda geçirilen barlyklaryň netijesine görä Türkiýede 2012-nji ýyldan bäri takmaýnan 200.000 goloý köne pasportly we wizasyz türkmen migrantyň hasaba alınanlygy çak edilýär. Türkiýedäki wizasiz ýagny bir kanun ýagdaýda işleýän ýa-da ýaşaýan türkmen migrantlar barasynda Istanbulda ýaşaýan türkmen aktivisti Rozbay Azatlyk Radiosyna şeýle maglumat berýär. O döwlet emma kanuny däl ýagdaýda Türkmenistan raýatlary näçenji orunda durýar, bu da belli däl. Sebäp diýsen Türkmenistanyň bärde İstanbuldaky migrantlarynyň aglabasynyň köpüsi zenan maşgala we bularyň ýani 3-den 2 bölegi diýene alysy kanuny ýagdaýda bolmadyk. Bunu da bellek geçilmesi gerek. Esasy bir zat, ikinji bir zatda bularyň bärde edip ýüren işleri, ýani bu zenan maşgalalaryň bärde ten satmalarmy ýa-da guramaçylykly işlere başvurmalarmy, Türkiýede ozaldan 7-8 ýyl ýaşap işläp beren Türkmenistanyň raýatlary aňyrdan Türkmenistandan bäri özleriniň ýakyn gandaşlaryny äkelip aýal maşgalary äkelip satmalarmy diýjekmiň. Bir sürü agzy alınmajak işler bar Türkmenistanyň raýatlaryna bagly. Sözümizi jemläp aýtsak, Türkmenistanyň resmi metbuatynda daşary ýurtlardaky we alaýtada Türkiýedäki türkmen migrantlar barasynda hiç hili maglumat berilmeýär. Öz problemalaryny çözgüt gözläp Türkmen
Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçikanadyr konsulluklaryna ýüz tutýan türkmen migrantlarynyň aýtmagyna görä, türkmen diplomatlar Türkiýede türkmen migrantlarynyň bardygyny kabul etmeýärler. Olara ýöne gezmäge gelen turistler hökümine baha berýärler we näme problemasy bar bolsa Türkmenistanyna çözüp gelmegi maslahat berýärler. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnälik gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar hareket etmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.